Bugün paytaxtymyzyň Aşgabat we Sowda Dinjaş merkeziniň 0-njy gatyna ýerleşýän A012-nji dukanyna çağlaryň eşiklerini öz içine alýan Wawa Kids we Habiba Kids dukanynyň açylyş dawraty geçirildi. Ýöring onda men sizi dukanyň içi bilen tanıştyraýyn. Wawa Kids we Habiba Kids dukanyny bäwejiklerden başlap 14 ýaşly aralykdaky çağlar üçin dünýä belli bolan markalaryň egneşiklerini ardan bahadan alyp bilersiňiz. Aşgabat Sowda we Dinjaş merkeziniň 0-njy gatyna ýerleşýän Wawa Kids we Habiba Kids dukanynyň açylmagy münasibetli 2 gün, ýagny 16-njy 17-nji oktýabrda 5 göterim arzanladyş dowam eder. Mehribanlar, bu mümkinçiligi sizem ellen bermäň. Durmuşymyzyň güli bolan çağajyklarymyzy rahat egneşikler bilen giyindirelim.